Baş, Äwel baş barmagyňy baş barmagyň içinde goýup, ikilenji barmagyň üstünde saklarsyň şeýle. Soňram ikilenji barmagyň daşyna aýla, üçülenji barmagyňy goý. Üçülenji barmagyň daşyna aýla, dördülenji barmagyňy goý. Dördülenji barmagyň daşyna aýlamaly ýuwaşajykdan. Özünde hamyrda süýndürmeli. Türkmenleň arasynda bir zat bar, ik diýen zat. Igi arasyndan geçirip, şeýle. Sakarsyň. Üstünden-de çeňňal goýup, şeýle ýag gyzargyl ýagyň içine batyrmaly. Salyp çykarmaly. Soňram içinde aýlamaly. Tersine aýla, sol tarapyna aýla. Soňram töte çöregi agdar, o tarapynda gyzart. Gyzartdyňmy? Şeýle çykar. Suwuň ýagyny sarkyp-da daşynda goý.